وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وفرعون aytdy: "Meni goýuň, men Musany öldüreýin." O Musa Hudaýyny çağırtyn. "Men gorkýan Musa siziň diniňizi üýtgedip tägir bererdi, ýa ýerde fesat wujuda getirerdi." وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. Ve Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un kefini eşitenden soň aýtdy: "Tahqiq men özümiň we siziň de Perwerdigaryňyza penah getirýäryn. Her bir mutekebbir we kıyamet gününe iman getirmeýän kafirdan." وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. وفرعونun yaqin garyndaşlarından bolan bir adam özü mümin bolupdy. O imanını gizläp ogrinça musulman bolupdy. Şol aýtdy: "Aya öldürjek miňiz? Ol adamy kemiň Perwerdigarym bir Allah'dır" diýip aýtmagy sebäpli. O siziň Perwerdigaryňyzyň tarapyndan mojezeler getiripdi. O eger şol yalançy bolsa, yalançylygy özüne bolar. O eger şol dogurçy bolsa, onda sizlere şonuň wäde eden azabynyň bäzisi ýetişer. Tahqiq Allah tebarek we taala yalançy adamy hidayet etmez. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. Ey kavmim, bugun ululuk ve padişahlyk siziň üçindir. Mesriň ýerine galip bolan halyňyzda. Pes kim bize nusret we ýarylyk berer we Hudaýyň azabyndan saklar eger şol azap gelse. Firavun aýtdy: "Men size maslahat bermeýär, meger özümiň dogrudur diýip munasyp bilýän zadymy maslahat berýär. Ýani Musany öldürmegi özüm maslahat bilip aýtýaryn. We men size hidayet etmerin, meger dogry ýola hidayet ederin." وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. وفرعونun garyndaşlaryndan iman getiren adam nasihat edip aýtdy: "Ey kavmim, tahqiq men sizlere korkýaryn geçen milletleriň günýany teleke gün teze gelmeginden, Nuhun gowmuna gelen günýany, we Ad kabilasyna gelen günýany, we Semud kabilasyna gelen günýany, we olardan soňraki kafirlaryň günýany. Allah tebarek we taala be hiç wajh öz bendelerine zulmetmek isteýän däldir." ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. وأي قوم tahqiq men sizlere korkýaryn neda edilip qyýgyrylşylýan günden, yani kıyamet gününden. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. Ol günne arka berip yüze vurarsyňyz. Ol günne siziň üçin Hudaýyň azabyndan goryýan ýokdur. We her kimi Allah tebarek we taala